Ol gün geçen jelese bir, geçen hepde bir myhman geldi kümmetden. Iki bolup geldiler. Has bir günah mubtala da. Musulman sorak gelipdirler. Şimdi biz şu bir mubtala bolduk. Şimdi ne yaparım? Etmeklik ne yaparım? O zaman bir diýdi, biz şu günäden el çekmesek näme bolar diýdi. Günä najur günä diýýär. Ne dile getirip aýdyp boljak zat däl. Najur günähe bolan. Ikisi erkek adam. Biz şeýtýäs diýdi da şo. Biz şunda el çekmek näme bolar diýdi. Men nahaýatyn şaýat men öz bineşim hudaşynasyma görä bir tarap, iki tarap, üç tarap sizi kakarly diýdim. Düşünme, düşündirmeden çürim. Ve lenuziqannahum minel azabil adna Allah olar iki günäkärçilige çümüpdirler. Şolary şu dünýäniň azaplaryny biz datdyrýas. Dunel azabil ekber o kyýamatyň azabyndan öňçe leallehum yerjiun. Şaýat ki şol öwürsin diýýär Hudaý Taala. Men näçe tarap saňa diýdim, kökederler diýdim. Agdararlar, düňdererler, düşündirjek bolarlar. El çekmeseň, me saňa hala dünýe diýip bara hem berip goýberýärler. Hatar ştaty ýöne. Ştat hatar. Men diýdim, eger sen öwürmeseňiz diýdim, şuň iş şuňa barar diýdim. Onsoň şu taýdan bara hem bilip-de etmesizlik şehwedan hatar zat ýöne. Onsoň şu taýdan şuň hakyny näme etmeli? Allahdan doga etmeli.